İş taparında bolýan Germaniýa Federativ Respublikasynyň fizioterapewt lukmanlary yerli hünärmenlerimiz bilen bile tejribe paýlaşýarlar. Näýataglary bellenilýän dikildiş bejergileriniň meýilnamasyny işläp dürýärler. Ustatlyk okuw we beýan tapaklary işiň häsiýete eýe bolýar. Mälim bolýaly 400 orunluk halkara sagaldyş dikildiş merkezi şiketlerden, kesellerden soň näýataglaryň saglygyny dikeltmäge önükdirilen, ýöreýteleşdirilen lukmançylyk edarasy bolup, merkez robotlaşdyrılan sagaldyş dikeldiş uğurlu lukmançylyk enzamlary bilen enzamlaşdyrylandyr. Merkeziň düdümine çağalaryň we ullaryň saglygyny dikeltmek üçin niýetlenen dürli bölümleriň 20den gowragy girýär. Köp ýyllaryň dowamında ýurdumyzyň saglygy goraýyş ulgamyna ýol başçylyk eden türkmen halkynyň milli lider Gahryman Arkadamyň başlangyjy bilen öňe sürülen we işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň ýygyderli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzda hormatly prezidentimiz Arkadal Gahryman Terdarymyzyň ýol başçylygyny soňky ýyllarda bu ulgamyň düdümleri giňeldilip, madden jamlaýyn binýady hata putolandyrylýar. Innovasion teknologiýalary we iňgow dünýä tejribeleri we lukmançylyk ulgamyndaky gadanlanlar işçe ornaşdyrylýar. Munyň özi bu gurda giň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde aýratyn ähmiýetlidir. Daşary ýurtda, hususan Germaniýa lukmanlary bilen tejribe alşmak inni ýurdumyzda asly däwe gurildi. Munyň özi sanly bilimiň ýygyderli ösdürilmegine, saglyk goraýyş edaralarynyň işiniň kämilleşdirilmegine hemde ilata edilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň görnüşleriniň we derejesiniň artdyrylmagyna ýardam edýär. Şunda innovasiýalaryň saglyk goraýyş ulgamynda okutmaň täze usullarynyň ornaşdyrylmagy, öňde barjy tehnologiýalaryň netijeli özleşdirilmegi wajypdyr. Daşary ýurtly önüm öndürjüleriň öňde barjy enzamlary ornaşdyrylan döwrap lukmançylyk merkezleriniň we owurdaş tetgalaryň ýurdumyzyň ähli ýerinde gurulmagy hemde hünär taýýarlygyna aýratyn üns berilýän ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanmagy netijesinde ýurdumyzyň raýatlary ýokary halkara ölçegine laýyk gelýän giň uğurlu lukmançylyk hyzmatlaryndan peýdalanmagy mümkinçilik alýarlar. 2021-nji ýylda döredilen Gurbanly Berdimuhammedowyň howandarlygy mätäç sagalary himayet bermek boýunça haýır tawabat gatnasy, häzirki zaman türkmen jemgyýetiniň binýadyny emele getirýän ynsanperwer işleriň dawaralanýandygynyň nyşanydyr. Bu gadnalyň terişdeleriniň hasabyna köp sanly sagalaryň saglygy dikeldildi. Bu ynsanperwer işler häzirki wagtda da üstünlükli dowam etdirilýär. Bu işleriň äklisi halkymyzyň saglygy we awadançylygy barada aladanyň ilkinji orunda durýandygyny aýdyn görkezýär. Ýurdumyzyň ilatynyň saglyk awadançylygyny üpçüretmek, keselleriň öňüne almak we olara garşy görüşmek uğrunda ýurt bähwitli şeýle işleri amala aşyrýan Arkadal Gahryman Terdarymyda hemde türkmen halkynyň milli lider Gahryman Arkadamyda saglyk goraýyş ulgamynyň işgärleri hoşallyklaryny beýan edýärler. Men Barbara Adner, Germaniýa Federativ Respublikasynyň Günzburg şäheriniň Universitet Klinikasynyň fizioterapewtlarynyň hünäri mekdebiniň direktory. Şu günleri biz Germaniýa Federativ Respublikasynyň fizioterapewtlarynyň topory bolup Türkmenistana, hususan Aşgabat şäherine täze ulanmana berilen halkara sagaldyş dikildiş merkezine iş taparyna bolup ýerli hünärmenler bilen tejribe alşýar. Elbetde, bu merkezde fizioterapiýa bejergileri, dikildiş bejergileri, talaba laýyk meýilnamalaryny gurnamak üçin hemme şertler we mümkinçilikler döredilen. Biz bu merkeziň açylyş dawrasyna gatnaşdyk. Elbetde, bu merkezde öz kärini usat hünärmenleriň işlemegi öýreni wajyp. Anha bu merkezde ýygyderli hünär kämilleşdiriş okuwlary halkara derejesine gurnulýar. Biziň hem esasy iş maksadymyz bu ýerde bolup ýerli hünärmenler bilen tejribe paýlaşmak. Bizim okuw sabaklarymyz öýren işçen käýfiýeti eýe bolýar. Yerli lukmanlar bilimini artdyrmagy uly höwes bildirýärler. Elbetde, lukmanlaryň näme meseleni gurlap bilmekleri we düşünmekleri bize işlemäge amatly şertler döredýär. Şular ýalyk tejribe paýlaşmak üçin döredýän ähli amatly şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadaga, Türkmenistanyň hormatly prezidentina tüýsüregimden sag bolsun aýdýan.